Alo. Şu gün gürleşip görüşjek. Men çekinýän oşuň öýlendir diýip bolanok aýdyp bilemok men. Salowmaleýkim kaka. Gowmy ogul? Hawa, hawa. Otyrmy? Hawa. Beý, sen nämä çekinýäň, nämä aýdyp bileňok, ha? Damdamlyk ýaly aýdym aýdyp bilemok kaka. Ýok, sen ýaňy çekinýän diýdiň, a men eşidip geldim, ha. Hä, Nemeleý kaka? Näme çekinýä? Bu türkmenlerde bir nakyl bar-a. Çöregi tamdyra gazanda ýap diýip. Bizem bir gazanjak. Ha, çörek iýesiň gelýän sen. Ýok. Çörek iýesiň gelýän bolsa aýt, Ýok, getirip bereýin. Uý, o dostum Rahman bar-a. Hä. Öýüne barýan ol çagalar ylgap çykýar. Ondan Her çykanda 5 manat, 10 manat berip bar, ýarysyny kaka iliň çagasyna pul berip. Hä, puluňy gutardyň. Günde-de aýtda pulum ýok diýip, how. Gerekmi pul bereýinmi? Ýok, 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 kaka. Neme? Neme? Öýlendir. Neme? Ýok, neme, haýlandyr. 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 Ýaňy öýlendir diýdiň, aw. Ýok, haýlandyr diýdim. Öýlendirmi ýa haýlandyrmy? Haýsy olam? Tapawudy ýok, kaka bir zat münsek bolýar.